Sport mehmanxanasının öňündäki meýdançada Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutynyň 5-nji ýyl talebi hormatly prezidentimiziň adyndan özüne berilen täze awtulugy uly hoşallyk bilen kabul etdi. Bu ýerde ussa türgüniň enatalary bolup olar prezidentlerine bildirilen hormat üçin millilizmde tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Döwlet başlanyjynyň başlanjy bilen köpçüliklen beden terbiýe hereketini hemem ýokary netijeli sporty ösdürmek, sağdan durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çäreler milli taglime uğurly. Melmoşyaly halkymyzyň saglygy we awadançylyk baradaky alady we köpçüliklen beden terbiýe sagaldyş hemem sport hereketini höwüslendirmek hormatly prezidentimiziň eýdigderli durmuşy geçirýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Sportyň sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli urny eýeleýändigini durmuş aýdyn görkezýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy hut özüniň görelli bolmagy bilen sportyň köpçüliklen beden terbiýanyň ösdürmegi döwlet siýasatyny iler tutulýan ugurlaryň birini urly. Bu ýagdaý ýurdumyzyň sport älemindäki awraýynyň ýokurdygyny görkezýär. Munyň özi hormatly prezidentimiziň sport ulgamyna alyp barýan siýasatynyň üstünlükligine şaýatlyk edýär. Sport bu güç, gaýratyň, gözelligiň, sagdylygyň we täze belirtiklere tarap ukgullygyň beýanydyr.